Bu maşynda. Gara saçly. Karoç gelişdi-dä. Ýa beýtmeli. Bakaly çaşka goýdy ýa indi aýyrdygyň indi bolmaýar indi. Öwrendi indi bu. Ýok. Ýa boşdy-da çaýnak. Şeýdem bolar. Geldik baý kaka. Aýna hocam geldik düşeli. Bol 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 bol. Toýa ýetişmeli ow ýör. Maşyn dur hana. Bardy gyzyl moskwiç diýilýär, ýöne moskwiç däl bu. Eýle, beýle, eýle diýýär. Dostlar ine Beki dädemiň doglan güni çislo geçip gitdi biz ýalňyşlyk bilen ýatdan çykarypdyrys ýöne ýatdan çykarmadyk ýaly täzeden gutlamana gelýäs ine oglanlar bärde. Eý bu tortuň ysy sagat bolmaýda. Beki däde ýaşyň Iyi ki dogdun Beki däde. Iyi ki dogdun däde. Iyi ki dogdun Beki däde. Iyi ki däde Beki däde. Iyi ki Beki däde. Hadi ýogam bu ýa. Ýörene gideliň be. Torty bir alalyň. Gutly bolsun. Happy birthday. Şu gün näme? Aý bolýa diýýän ýok hiç sen hiç ýagşy. Kim aýtdy bize? Hä özüňem toýdadyň günlükde. Şurada. Karoçine gutlamaga geldik. Alyndy ýok. Biz şunça gelmedik bolsaňyz iki bir ýarym aldym. Ýöne zadny çislo bilen kabul edýän. Sag bol. Çöregimiz bütin eken. Çöregimiz bütin eken. Beki däde doglan günüň gutly bolsun ähli gowy zatlary arzuw edýän. Bilmedik boldy karoçe. Gutly bolsun. Maňa doglan gün şu gün diýdiler, ýöne däl eken, ýöne şonda-da gutlaýan Beki däde. Hä, şul ikisini diňleseň şun ýaly bolýar, doglan güne toýa gijä galyp barýaň. Hatda men aýtdym şo gün şulara gutlalyň diýdim. Soň häzir häzir diýip ýadyndan çykardylar. Beki däde gutly bolsun, uzak ýaşa. Happy birthday. Beki däde bilmändirin bagşy. Gel Hakim aga. Doglan günüň gutly bolsun. Uzak ýaşa. Işden geç ýaş diýýär. Näme, şahyr diýýär, zyýanyň niresinden gaýtsaňam peýda diýýär. Hawa, esasy zat ýaşymyz uzyn bolsun hemmämiz. O ýer men iýeýin-de. Eý siki, eý dur-aý, siki sikdir et. Eý dur, Nuh. Iliň çagadan ot ýaly-ow, toýa çykyp ýörler-ow, biziňkilerem marketden çykan-a. Pul gazanyp ýörler-ow, biziňkiler pul sowup ýör, häý. Diýýär-ä, kynçylyk güýçli adam döredýär. Gaýyn ene, gorksaň gorkmasaňam söz ýykylanok şolaň. Göni özi bar-a, gelniň üstünden däl-de, oglum diýip özi haýyşt etse nähili bolýar? Nähili bolýar? Göni özi, oglum, oglum şu araky diýende seredip beräý diýende başga zada seredesiň gelýän däldir, diňe şoň diýenine seredýänsiň. Gaýynene dagy. Allajan şolaň öňünde utanmaly etmesin dogry dälmi? Şolaň sözi ýykylmaly däl aý giýewiň elinden gelen zat ýok diýdirmeli däl Gelmeýänden boýun aldyrmaly. Dörtgul şeýdip galdyda. Daýyla gürleşen ýegen jan eý tüweleme malades ýegen aý ýegen zordaý Agaňlara barýaňa munda bolup ýörşüni. Ata diýilýär. Sünnet ata. Sünnet ata ýedinjisem Adam atadan soň biziň atamyzyň ýene biri Nadan başlaýar. Nuh pygamber ýok. Gaýyn ata. Eý! Eý siki! Eý dur-aý, siki sikdir et. Eý dur, Nuh ata girýär, siki ýok, sekiz bolar-aý. Hawa-laý diýýär. Sekiz boldy, dur bir. Seret, birinjisi Adam ata, ikinjisi Nuh ata, üçünjisi öz ataň. Dördünjisi. A? Ata. Şo öz ataň bolýar. Ondan garry gaýyn ataň. Bäşinjisi, ylym ataň, azan ataň, sünnet ataň. Dörtguly. Iň soňky salamlaşan puluny ber şuňa. A? Iň soňky salamlaşan puluny ber şuňa. Iň soňky. Eý sen etli ye, etli sen. Sen kädi diýseň biziň çöregimizem elimizden alýaň sen. Nesip etsin, amin. Sag-amanja işiňizde üstünlik Dörtgül toýlaram gutly bolsun Allajan uzagyndan bolsun Elmydama toý diýip gatnaşyň. Sen baran toýumdan beýdip toý etseň 400 manat alyp oturyp hiç kime meni çagyrmaýar toýlara. Şunda nesip etmedi. Janyň sag bolsun. Eý nätdiň? Hajy Show Production-yň ussat operatorlary ýetirer.